Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 14 fevralda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirip Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýol başçysyny täzeledi. Türkmen medeniýeti general-mayor Nadar Atagaraýewiň başga işe geçmegi sebäp bildirilip Milli Howpsuzlyk Ministri wezipesinden boşatylandygyny. Bu wezipe general-mayor Döwletgelli Meredowyň bellenlendigini habar berýär. Soňky bir ýylyň dowamyna ýurtdaky repressiýalar bilen baglykda bu ministrligiň gurrungy sosial ulgamlarda has köpedilipdi. Howpsuzlyk ministrliginiň ýol başy täzelenmesi hökümetiň bir gün olal bolan giňişleýin mejlisinde geçirilen köpçüliklerin kadr çalışmalarının ýa-da gawat geldi. Hökümetiň 2025-nji ýylda bitiren işleriniň jemlerine bagyşlanan mejlisde aýdylmagyna görä, öňkü ýyllarda bolşýaly geçen ýyl hem jemi içerki önümiň durnukly ösüşi öpjün edilipdir. Türkmenistanyň esasy girdejesi neft gaz puwdawyna bagly bolup durýan wagtynda we içerki önümiň durnukly ösüşiniň öpjün edilenliginiň ýene bir gezek tasdiklanmagy bilen prezidentiň neft gaz meseleleri boýunça geňeşçisi Aşyr Begliýew pensiýa gitmegi sebäp bildirilip wezipesinden boşadyldy. Neft gaz puwdawynyň esasy hünärmenleriň biri 2023-nji ýylyň maýyndan bäri hökümet başlygynyň ornasary bolan Batyr Amanow hem wezipesinden boşadyldy. Vice-premier Bayramgul Orazdardyýewa, Saglygy Golaýyş we Derman Senagaty ministri Murat Mämedow hem wezipesinden boşadyldy. Şol wagtda Türkmenneft döwlet konserniň başlygy Gowunç Agajanow hökümet başlygynyň ornasary wezipesine bellenildi. Türkmen döwlet binagerlik gurulşyk institutunyň rektor wezipesinden boşatylan Batyr Mämedow bolsa ösdürilip hökümet başlygynyň ornasary wezipesine bellenildi. Şeýle-de Mämmedkan Çakyýew hökümet başlygynyň ornasary wezipesinden boşadyldy. Soňky döwürde sosial mediada bu resminiň gödäwçilik edýän puwdaw hakynda hem köp gurrun edilipdi. Daşky gurşagy goramak ministri Çargelli Babanyýazow, Azyk Senagaty döwlet birleşiginiň başlygy Begmurat Ataýew we ýene onlarça jogapkar resmi wezipesinden boşadyldy. Emma olary gidiber diýilmeginiň sebäpleri aýdynlaşdyrylmady. Mejlisiň dowamyna awtomobil ýollary ministrligi döredilip Hangelli Kerimow ministr wezipesine bellendi. Maglumat üçin aýdylsa 2025-nji ýyl zähmet haklarynyň we beýleki tölegleriň öňkü ýyllardan tapawatlykda 10 göterim hem ýokarlanmalygy bilen taryhy girdi we habarçylarymyzyň ýazmagyna görä ýylatdy ýurt ykdysadyýety geljek hakyna köp sorag döretdi. Türkmenistanyň prezidentiniň fermanlary esasynda bellenilýän jogapkar ýolbaşçylaryň ýygyderli täzelenip durmagy yerli synçylaryň aýtmaklaryna görä garaşsyzlygyň başga ýyllaryna kemçilikleriň belli bir derejede aýdylýan wagtyny ýylatdy. Üýtgeşiklik özgörüş boljakdygyny az da bolsa umyt döredýärdi. Şeýle-de olar işden aýrylýan resmiler ýyl içinde belli derejede tanalýardy. Soňkular kän tanalmaýar. Ýolbaşy işgärler bilen ýylat arasyndaky gatnaşyk aýdyp bolmajak derejede peselli ýa-da azarly diýip yerli synça aýtdy. Dürli urlardaky çeşmelerimiz, hukuk goraýjy edaralarynyň işgärleri 13-nji 14-nji fevralda geçirilen kadr çalışmalarının fonunda habarçylarymyza adamlaryň ýurtdaky demiktirji siyasi ýagdaýdan çykalgasy ykdysat çökünlükden gaty ýadanlyklaryny täze belenen ýolbaşçylaryň ýylatdy umyt döretmeýändigini aýtdylar. İçeri işler ministrliginiň, döwlet migrasiýa gurulugynyň, goranmak ministrliginiň, adalet ministrliginiň, Milli Howpsuzlyk ministrliginiň edaralarynyň çeşmelerimizin tasdiklamagyna görä 2026-njy ýylyň fevralyna gelip hukuk goraýjy edaralardaky we goşundaky içki närazilik hökümete bolan ynamsızlyk öň görülip eşdilmedik derejä çykdy. Aýdylmagyna görä, bu ýagdaýyň esas sebäbi türkmen häkimetleriniň harby hemde hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň, ofisiýerleriň we eskerleriň iň bir ýöneköy sosial, ykdysady meselelerini hem çözüp bilmezligi, ýurdun güýç edaralarynyň korrupsiýa we oňa garşy göreşilmezligi, bar bolan kynçylyklaryň boyun alınmazlığı bilen bagly.